Assalamu alaikum hormatly ilişler, mehriban vatandaşlar. Sizin bilen yine de öňe gepleşigimiz. Biz mehriban vatandaşlar sizin köp sanly haýyşlaryňyz, teklipleriniň esasyna gepleşigimiziň bu gezekki sanly elbetde yine de spordyň söwüşçü görnüşlerine bagşlamak istedik. Has sakygy spordyň taekwondo ITF görnüşiniň mesajyna iň bir görnükli wekilleriň biri Gaýgysy Atabaýew bugün biziň mehmanymyz. Ine sinleşiňiz ýaly hormat tomoşaçylar Gaýgysy şu dol derejede taýýarlanýar. Ýa bilýär biziň gepleşigimizde bir näçe bäsleşik bar. Bäsleşikde de ýeňiz bolmak gerek şeýlerämi? Häzir men bilen bäsleşik bolýar, şoň üçin eýämden gyzyşyp oturup taýýarlanýar. Göreli ýöne nähil bäsleşik, nähil derejede geçýär ol. Haýsy gönükmeler bar o bäsleşikde onu bilen ol. Şoň üçin biz häzir Gaýgysy gyzyşýança garaşaly päs gelýär. Mäli soň birden ýeňilän ýagdaýynda da sen taýýarlanyň adýer. Şoň üçin biz Gaýgysyň taýýarlanýan wagty bir garaşýar, dol derejede taýýarlanýar. Gaýgysy, başla bilýärmi? Soň bolong daýdaýarsyň da. Gaýgysy. Näme boldy? Gaýgysy biz sizi gepleşigimize hoş gördük. Indi gelin söhbetimizin başyny siziň şu ýyl umuman ýyla aýdaly turganlarym islenlik kärde rahmet çekdiňem öňüňe maksat goýýan. Doğrudan şu ýylyň dowamyna ýerine ýetirme maksatlaryny hakynda iň ýakynlaryna aýtdyr. Umuman esas maksadymyz bilen Goloýdy, näme ýerine ýetirmeli haýsy ýarş bardyr, belki durmuşyňyzda, belki durmuşa geçirmeli işler bar. Her bir turgun öz maksady, ilkinji maksady dünya derejesindäki ýarşlarda ýeňişli adanmak. Öňde kornor ýeňişli adanmak, ende altyn medalga eýet bolmak. Men bilen elbetde taekwondo şu turgunlaryň arasynda hem esas maksat dünya çempionu bolmak, Aziýa çempionu bolmak, halkara derejesine geçirilen ýarşlardyň ählietinde ýokary netije görkezip ýaşyl tuňmuş berende parlatmak bolup durýar. Umumlukda dünya ýarşlary. Indi goloý öňüňde goýmak. Öňümizde goýulan maksat halkara ýarşlar hasaplamada 2 tane ýarş bar. Beýnama laýyklykda Türkmenistanyň çempionatlaryny bolsa, bir tane Türkmenistanyň çempionaty, Türkmenistanyň birinçiliğini hem de Türkmenistanyň kubugyny alma urundaky ýarş. Olamy. Umumy ýylyň dowamynda 5 tane ýarş bar nepip boldy. Şo olara aýratynlykda agzap geçdik. Öňümizde
avgust ayında Xitay döwletiniň Pekin şäherine Aziya çempionaty geçirilýär. Taekwondo ITF görnüşi boýunça Aziya çempionaty. Aziya döwletleriniň hemmeti gatnaşýar. Netip bolsa şol Aziya çempionaty etaty ýarşynyň biri şol bolup durýar. İkinji ýarşymy Dünýä Kubogy. Dünýä Kubogy bu gedek Argentina döwletine kabul etdiler. Netip bolsa Argentina döwletinde Dünýä Kubogyna gatnaşar. Hormatly tamaşaçylar, biz bäsleşigimiziň birinji şertine başlaýar. Gaýgysyzam dinleýişiňiz ýaly gyzyşyp boldy, taýýarlanyp boldy. Aslynda näme bäsleşik geçirýär häzir gaýgysyz? Şo da bilen ok, şoň üçin näme gyzyşdyň? Deret, hormatly tamaşaçylar, häzir biziň birinji şertimizde şul bellenen aralykda wagt tutular. Gaýgysyz, wagt tutulýar. Şo wagtda yok, her kimiň öz wagty bolýar, dogrymy? Şol kim tiz wagtyň içinde bellenen aralykda ýerine ýetirmeli şertleri ýerine ýetirip jemleýiji nokada barsa, şola meňizlik baglan ediler. Birinji şertimiziň eňji bolýar. Umumy näme şertimiziň boljagyny mintek özümizden bilemiz. Şoň üçin birinji şertden başlaýaly, onuň ýygdyrlykda görýär. Hormatly tamaşaçylar, biz şundan ylgamaly. Öňümizdäki duran diwardan, o päsgelçikden aşýas. Onuň batutda. Batuda minýär 5 gedek bökýär. Olan wagtyny diýjek bolýanym beýiklige bökmek däle 5 gedek kim çalyp bökýär. Soňam owadan ýerine ýetiribim jemlemeli şu bäsleşigimizi. Hem wagt birligine seredilýär, hem owadanlygyna seredilýär. Birinji başlaýar. Birinji hemişe biziň mihmanymyz başlaýar, şoňa seredibim ýygdyrlykda dowam edýär. Ýöne, hormatly tamaşaçylar, biz dol derejede bu bäsleşige taýýarlanyp sen geçýäne de gyzyşyp bilersiň gaýsy. Umuman biz mihmanymyz bilen bu şertimize dol derejede taýýar. Taýýar hormatly tamaşaçylar. Biz bu şertimize dol derejede taýýar. Şoň üçin baş üstüne mihmanymyz taýýar. Biz bu şertimize başlaýar. Taýýarmy gaýgysyz? 3 diýemde 1 2 3 wagtdy. Birinji päsgelçikden geçdi. İkinji päsgelçikge gele gaýgysyz. 5 gedek gaýgysyz. 1 2 3 4 Hayırdır. Wagty diňe çykanda saklaýarmyň. İçinde yüzüp bilersin gaýgysyz, yatıp bilersin. Aha. Dol çykýan, onuň wagt saklaýar. Sen wagtyň gaýgysyz 33,9 sekund. Men golaýlarym hormatly tamaşaçylar. Anam menen başlaýyn taýýarlanaýyn. Taýny. 1 2 3 Hayırlı. Bu şertimi daha hormatly tamaşaçylar. Gaýgysyz ýeňji boldy. Garaşymyz ýaly. Ýöne ýeňilir oýdaýma. Ýöne böküp hezirligine hezir. Ýöne bir içine gireňiz soň çykmaz içinden hem kyn eken. Gepleşigimiz dowam edýär tamaşaçylar.
umuman 2010 ýylynary men tälimçi ýöne muňa garamazdan bizim baş tälimçimiz bar, halkara derejeli emin Garawşoň 7-nji dan eýesi Aýdoğdu Atabaýew 1991 ýylynary ýa-da Türkmenistan Taekwondo ITF Milli Merkezining baş tälimçisi. Elbette häzirki wagtda da baş tälimçi bol. Ýöne 18 ýaşdan umulňky, 18 ýaşdan kiçi ýaşda kılan ýygyn toparynyň baş tälimçisi häzirki wagtda men. Kiçi topar 18 ýaşdan kiçilenki. 18 ýaşdan. Gözüňe getirýär. Sen ýa-da taekwondo bilen meşgulan başlandy TF görnüşi elbetde. Sen bilen deň duşlar, bilelikde turgan düşüp görenler, milli ýygyny toparyna saýlananlar. Senin milli ýygyny toparda olaram. Senin tälim çok günde özüňi şolardan aýratynlaşdyryp bilýän ýa-da benim turgan ýöne diyecek bolýanym dogry düşünülýärmi? Tälim çok günde sen onet ýa-da sen şunu bolanok, sen şunu şey aslında öň bile başlany bolanok, öňe şolara sen tälim çok günde bilemok, kemçigini aýdyp bilersin. Aslında ýok, kemçiligini aýtmasaň gözük bolmaýar. Olaram düşünýär. Elbette düşünýär. Häzir men dogry dogry etmede de şoňa dogry edýän degmän ýetden o hiç adam çempion bolmaz. Bor, egerde sen görüşüňde şo dogry bolsa, sen hasaň bolsa dogry bolsa, olan hasa boýunça dogry bolsa, senin barkoňa näde bolsa, o nälerде bolýar? Onu olar tälimçi bolar. Birinji ýerde bizde turwanlaşyklar, birinji ýerde bizde agyz ýerde. Ondan soň turwanlaşyk. Hormat tomoşaşlar, biz ikinci şertimizde başlayalım. İkinci şertimizde esas yerine getirmeli zat, bulam deň agramlygy saklamak. Gerekli gezegine öz daşymyzdan bäşgedek pırlanyp, wagt tutulandan soň şu soňuna çen ýetmek isleýär. Iň bolmany synanýar. Kim soňuna çen ýetip bilse, şolam ýeňizdiýip plan ediler. Kim ýykylsa, eýam ýeňillik hasap. Gaýsy taýarmy? Wagt bersen gittim. Hawa. 1 2 3 4 5 Şeýrekde hormat tomoşaçylar. 1 metrim geçip bilmedim. Häzir gaýgysam görel bu şertde eýär men ýeňildim. Belki gaýgysam meňler, ha gaýgysam. Taýarmy sen? Geç onu. Edilýän käli bäşgedek pırlanýan. 3 2 1 Konuşa ýykylsan amma gaýy gowy, ýykyp goýur. Ýykyl gaýy. Bu şertimiziň hem ýeňijisi gaýysyz hormat tomoşaçylar. Bilemok, siz garaşdyňyzmy? Men garaşmadym. Men ýeňerini öýtdim. Ýöne her gezegem öýtdýän. Gurrun şonu. Häzir ýöne ýene iki şertimiz bar. Belki şo şertlerde men dogrudan ýeňici bolaryn ýa-da gaýgysyz ýeňilen bolar. Gaýsam bolsa diýer da. Sen näme pikir edýän? Gaýgysyz ýeňersinmi? Näme şert bilýärmi? Ýöne ýeňersin. Hani görelim indik şertimize geçýär. TFA. TFA. Gaýta güýçli diýsen. Ýok, gaýta güýçli diýjek. Evet, TFA. Köp sportda şol haydi güýçli diýilýär. Mir de bolar, haydi güýçli. Men aýdýan. WTF bolsun, ITF bolsun, sözüň hem bölýän baş. ITF bolsun, WTF bolsun, boks bolsun, judo bolsun, tapady ýok. Her bir sportyň öz odanlygy, öz aýratynlygy bar. Yo, men umuman berilýän soragy diýilýän. Düşündim, men aýtjak goňlar. ITF, WTF. Şu ITF'den WTF kan geçip baranok turganlar. WTF'den hem ITF'e geçip bar. Ya men bilemok geçýänler. Yo, geçýär. Men pikirimçe. Geçýär. Real Madrid'den Barcelona'dan Real Madrid'e geçen ýalyk dämi? Şonu ýalyk düşünenoklarmy? Şonu alyp ýöne 2-den 1 futbola. Dogry dämi? Bularyň 2-den 1 taekwondo. Düşündim, topor ýyt goýar. Topor ýyt goýar ýöne. Dämi? Bolýar, sizde şo pikir boldy men düşünýän siz çağırykdan ITF ile meşgul. WTF geçäýsem diýen ýalyk pikiriňiz boldy. Pikir boldy WTF'de
geçe aytem däli, şoň turgunlaşygyna gatnaşyp görüp, şolaň ayak tiltimlerini zady öwrenmek pikir boldy. Ben olar TV olarda 90 götürüm ayak ulanýarlarda. Bir de 70 götürüm ayak ulanýarlar. Boksda da turgunlaşyp görüp bellädi. Ondan judoda da turgunlaşyp görüp bellädi. Samboda da turgunlaşyp görüp bellädi. Ýöne turgunlaşyp bilen hiç il wagt ýok. Ýöne men howat edýän, kim ýanky sportlary howat edýän. Görüş, ondan boks, ayak, taekwondo. Hormatly tomoşaçylar, biz bäsleşigimiziň indiki şertine geçýär. Biziň bu şertimiz spordyň badminton görnüşinden bagly. Biz häzir gaýagsy bilen öz aramyzda kiçiräjik oýun geçireriz, ýagny 10 utukdan ibaret bolan umumlukda. Şu 10 utukdan kim köp utuk gazanyp bilse şolam ýeňizi diýip byglan edilýär. Men 5 gedek başlaýan oýuny. Hemen gaýagsy 5 gedek başlaýan. Gaýagsy taýýarmy? Birinji men başlaýjak. Gitdiňmi? Barno. Knolun. Üç nol mu? İki. Olayla şah. Ki yerimiz çalçan. Yani birinci başladan bırak çıkayım bırak kene öyle. Hadi bildir ya. Bildirdi mi? Üçüncü. Teva bara berden kabul edilen taraf. Dördüncü. Men yani şu kabul edilen taraf. Dört. Sana karşı hareket edebilýär şunu yani. Sen hayalra vursan ýorla gap bilýär da. Çala 5-4 ha. İň soňkysyna syk ýara. Yo diňleýän gaýsy. Oýuny deňe edip tamamlap bilýärmi ýa hökman bir ýeňi jyglan edelmi? Bolun. Sen tara. Däşäs dinlenni. Deňe tamamlap bilýärsiň ýa ýene bir top. Diňe şaýl. Kä halatda bolýar, ýürüýte gaharlanmaly bolýar turganlar. Käbir sport gahary diýilýär da, ýürüýte gaharlanmaly bir zat. Gaharlandan utulýan. Gaharlanmaly la. Gaharlanmaly. Gaharyny belki Gahar ganyňda bolmaly. Ýöne daşna çykarmaly ýaly. Aslında gahar bolmaly, ýöne daşna çykarmaly. Daşna çykarmaly. Näme gahar iki ruh etjek bolmaň, şonu bir ruh etdirýär. Gahar tebäten hemme energiýaňy, hemme güýjüňi şoňa urukdurýanda. Şo gaharyny urukdurýan. Gaharlanmaly. Gaharlanmaly. Şoň üçin turgan arkaýyn özüňi tutuşupda özüňi arkaýyn alyp barmaly. Gaharlanmaly. İtsenlik professional derejesine ýeten turgan itsenlik bilýär. Gaharlanmaly. İtsenlik, gaharlanmaly. Düşündüm. Bolýar. Gaharly turgan gelýär. Yaman gaharly. Şoň gahary näp ýatyrmady. Siz täze çökmün. Şol gaharlanma diýalyk näme? Dille düşündirmeli. Köplenç. Gaharlan ne umman sen diýjek bolýan men bir okuwçym. Men bir turganym. Hemişe gaharlanýar. Ulgu geçti, gahar geldi, birden tutuş gidip gahar geldi. Gahar geldi. Tutuluşu duduryan. Ne misal üçin ana durdy. Şu taýda şeýle gaharlanmaly. Gaharlandın sen utulýan. Her sabah gaharlananny ýa-ni şaýryp düşündirip durmaly o, ýa-ni düşürüp durmaly, utulýanny ýa-ni düşürmeli. Ondan soň
Eýem indike de gaharlanjak bolanny ýa-da bir kede utulanny eýem kelletine galýa. Men geçen ýerde gaharlanyp utuldım. Mene koşacağız mıyım? Hayırdır? Altıver. Yok men onu kendi gidecek. Men razı değerliyse. Onu kendi mi? Ona seyret. O kim mutlu kazansa şu taraf başlayandır oyunu. Ona getir men başlayayım. Altıver. Hata atma. Hata atma. Hava. İçimi? Ha? Yediye dönme, bak. İçimi? Ne açı? Katat ne açı? 8 yedi, bak. 8. Ah, 9. En son koy. Bu şertte de hormat tamaşaçylar. Gaýgysız. Bilemok näet diýiňiz bolýar, men kömegim bilenmi? Ya umumy spordyň kömegi. Birinji ýertiň men tutdum ha. Ýani umumy şertde gaýgysız diýiňiz bolýar. Umumy hasap boýunça da gaýgysız 3-0 hasap bilen öňde bar ya. Ýene bizim bir şertimiz bar. Belki şu şertimde eýdip ýerinden ýetişek bolar. Olan basketbol. Çok üçin hormat tamaşaçylar, indiki bäsleşigimizde sport türlerinden daşlaşma tamaşa etmäge çağırýar. Kä halatda tälimçiler turgany bir gorkozma berýär. Ýöne turgan şonu da öz pikir we öz kelleri. Näçe gaýsy ol gaharlanmajak bolsaň bir o turganyň özüne öz görüşi bolmajak bolsa. Öz görüşi sekundant diýil ya. Tälimçi. Bärden urup durýar. Urup durýar bärde. Şo urup durýy. Şo 60 götürümü tälimçi bagly. 60 götürüm daşyndan urup durýar. Gulagyna gyýyryp durýar. Gaç, tüýüş, çepe tüýüş, saga tüýüş, bagtyňa adalýar. Gaç, topul üstüne 60 götürüm. 40 götürüm turgan ötkellet bilen işler. 50 bolmaly ha ötkellet. Evet. Birinciden ha tälimçi turgan ölçükde de ýam turgan öwrenýär. Tutuş geçirip atýar ha. Tälimçi geçiren o taşa tutuşy dogry dämi? Bir tälimçi görmeýän zat bar. Turgan görýändir. Ol göreno. Tälimçi görýär. Evet. Turganyň görmeýän zadyny sekundan tälimçi görýär. Soňçy istenik sporda ünsür grada yönümeni gyýyryp duran o içýän gyýyran o aýdyp gyýyrýar. Usul. Şonu gyýyrýan zat etmem ýeňilýänler, tutulýanlar bar da men şonu önýän. Ol ýam ol turgan ölçük adeden bolsa utulýar. Gara gaharlansa utoňup tälimçi diňlemeseň utul. Awa. Tälimçini diňlemeli, gaharlanmaly. Düşünükli. Ýöne öz pikiriňden bolmaly. Öz pikirim bolmaly, näçe bolmaly. Men şonu soraýan. Bolmaly öz pikirim. Tutuşykda öz. Awa, ýöne tälimçi pikirinden öňde goýmaly äle. Böyle tälimçi tagyň bilen urdydy, senem çetmiň bilen urup tutdyň. Hiç wagt yeňermi kam, yeňilermi kam diýip çykmaly. Yeňilýär. Ne hormatly ýeşler, biz soňky şertimiz aglan edýär. Bu şert bilen umumy bäsleşigimizi jemlemek isleýär. Ýöne ýa belli umumy hasap boýunça gaýgysyz. Bu bäsleşiklemizin ýeňiji diýip eýem her şertimiz aglan etdik. Ýöne bu şertimize beräň gyzykly siziň iň halaýan şertleriniň biri. Gaýgysyz senem ýa bu şerti bilýän. Topumuz bir ýerde durýar. Biz muň daşyndan 10 gedek pırlanýarsa bu duran toplary halkadan geçirmeli. Kim köp top geçirip bilse de şolum şu şertimizin ýeňijisi umumy bäsleşiň bolsa
Mumma düşündüňiz hormat tamaşaçylar. Gaýsy sen başla. Sen ýeňijinni. Sen gaýsy taraba istesen pırlany bilersiň. Saga bolsa da çepe bolsa da. Elin goýan topada 10 gedek pırlanýar. Taýarmy? Bolanmy, taýar bolsak başladyk. 1 2 3 çatran pırlanyp bilýän gaýsy 4 5 6 7 8 9 10 Bolun sen ýek ar. İkinci ýene soğuk geçti. Üçüncüm soğuk geçti. Dördüncüm soğuk geçti. Oo. Başladım. 1 2 Indi tere. Bu bätleşigimizde görüşüňiz ýaly. Men ýeňiz bolmagy tamaşaçylar. Yani umumy şeýle äki şertlemizde de 4 şertimiz boldy. 3 tünde gaýsy ýeňiz boldy, muny men ýeňiz bolsam gaýsy garşydan. Umuman şular bilen şu bätleşiklerimiz bilen tamam. Şu bätleşiklerimiz bilen jemleýät gepleşimiz hormatly tamaşaçylar. Size de hem teşekkürler ýaly. Sport bilen meşgul bolmagy maslahat berýäs. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezident bilen Gahman arkadamyda köp sag bolsun aýdýan. Hormatly prezident bilen jan sag ömrü uzak bolsun. Tutýan ýyl ýurt bähwit işleri elmedama rowaşlyklary betlen. Men bir ýerde hiç zat toslajak bolamok. Men ýeňişleri seze bar boldum. Men mun boyun alýan. Men özüm aklajagam bolamok. Men şuň utuldum. Ýalňyşlyklaryň goý örendirin. Ýöne islenlik ýalňyşlygym düzeltip bolýar. Egerde pikirleň täzeläp, şol ýalňyşlygyň ýüzüne dogry seredip bilsen. Indi näme etjek diýänmi? Men onu bayram etjek. Sebäbi diňe şeýle pursatlar sen belent basgan çaklara çykmaňa güýç berýär. Seni berkitýär, taplaýar. Islenlik adamyň öz islegi bolýar. Sen ýa sinanlardan ýüze urmeli, ýa-da olary ýüze durup kabul etmeli. Men şu ýol saýlaýan. Men hiç wagt sinanlardan gorkamak. Men olary höwes bilen kabul edýän. Men sinanlar bilen terbiýelenýän. Hemişe de bu ýolum dowam eder. Durmuşda hem adamlaryň deňdigine men ýüregim bilen inanýan. Eger kimdir bir üstünlük yetip bilýän bolsa, onu başga bir adam yetip biljekdigine inanýan. Egerde sen aňda şol üstünlük yetmek pikir bar bolsa, başga zat hakda, başga ýol hakda pikir etmän, giýjegi nütrgölleşip, zähmet çekip üstünlügi ymtylsaň, onu hukman ýeňjekdigine inanýan. Bu men pikirim dedi. Bu men halipa tälimçiň pikirine de şeýle. Bu aslynda durmuşyň kady kanunyna da şeýle. Her kıyınçılığın anlartına yenilik var. Men finaştım. Bolmadı. Diýmek yine de finaşmadı.
Men bilýän, men inanýan, men öz maksadyma hukman ýeter. Menne muňa bolan damja ýalam şuham ýok. Sebäbi menne ähli mümkinçilikler bar. Güç, kuwwat, aň, esasy adam höwes bilen anam bar. Şoň bilen hormatly tamaşaçylar, mehriban watandaşlar, öňe atly gepleşigimiň bu gedek sanynam geçirip torýat. Bugün bizde mehmançylykda Türkmenistanyň taekwondo sportunyň ITF görnüşi boýunça görnükli wekili Gaýyp Satabaýew mehmançylykda boldy. Biz size gepleşigimiň indik sanlaryna da tomaşa etmäge çagyrýar. Hormatly tamaşaçylar, çünki sizin teklipleriniz, sizin haýyşyňyzyň esasynda bu gepleşikler ýazga geçirilýär. Sizin bilmek isleýän sowallaryňyza da biz öz mehmanlarymyz bilen jogap tapmak isleýär, hem size ýetirmek isleýär hormatly tamaşaçylar. Pursatdan peýdalanyp bize döredjilik bilen meşgul bolmak üçin, sport bilen meşgul bolmak üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadamyda hormatly prezidentimde köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiň jany sag, başy dik bolsun alyp barýan ähli tutumly işler hemişe rowaşyklara berýän. Hoş sag bolun.